Lebap velayetinde Ayratynda Türkmenawat şäherinde ilatyň internet üçünçüligi yaramazlaşyp, onuň tizligi epesli peseldi. Ozal el yeterli bolan VPN serverleri hem işlemegini besetdi. Döwlet edaralaryndaky çeşmelerimiz goňşy Eýrandaky köpçülikleriň protestleriň fonunda häzirki çäklendirmeleriň ýurduň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň görkezmesi bilen amal edilýändigine ýarlar. Häkimetler bu barada açaçan resmi düşündürüş bermeýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 19 ýanwarda Sewitden maglumat berdi. Programmalar öňkem kynatylýardy. Ýöne inni ýagdaý hassa agyrlaşdy. WhatsApp'da hat bermek üçin bir näçe minut garaşmaly. VPN açsaň internet düýbünden ölýär. Dip Türkmenawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň ençemesi daşary ýurtlar bilen video jaňlary amala aşyrmagyň hem asla mümkin däldigine ýar. İnternet bar ýaly görünýär, ýöne hakykatda ýok. Ilat oku platformalaryndan hem peýdalanyp bilmeýär diýip Türkmenawatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Şäherde ilata ozal el yeterli bolan VPN serverleri we goşundulary hem bloklanýar. Käbir ýaşaýjylar VPN ulanandan soň mobil internetiň doly ýitýändigine ýarlar. VPN açılan badyna internet ýok bolýar, öçürseň az kem gaýdyp gelýär. Bu tötenlik dälde bilkaslaýyn edilýär, sebäbi muny internet ulanjylarynyň tas ählesi başdan geçirýär. Dip Lewaply ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde belledi. Ilatyň internet el yeterligini 10 ýyllyklaryň dowamında bir gözegçilikde saklaýan Türkmenistanda raýatlar internet petiklemelerini böwsüp geçip, ýurtda petiklenen web sahypalara we sosial ulgamlara girmek üçin VPN ulgamlaryndan peýdalanýarlar. Habarçymyz ýaşaýjylaryň ilaty internet hyzmatlary bilen üpçün edýän Lewap Telekomyň ofisine we TMSL Sowdany şanly Altyn Asyr mobil aratnaş kärhanasynyň yerli edarasyna edýän şikaýetleriniň düşündürüş almak boýunça edýän ýüzlenmeleriniň oňy netije bermeýändigini hem aýdýar. Bu aralykda Türkmenawatyň polisiýa bölümlerinde hem de şäher häkimliginde işleýän çeşmelerimiz internetiň çäklendirilmeginiň gösgöni ýurduň mahkemasynyň görkezmesi bilen amala aşyrlandygyna ýarlar. Eýranda nämeler bolup geçýändigine ýokardan ören uly üns berilýär. Siyasi protestlerin täsiriniň bu ýere geçmeginden korkýarlar. Şonuň üçin öňüne alyş çäreleri güýçlendirildi. Dip kanun goraýjy edaralardaky çeşmemiz gurrun berdi. Çeşmelerimiz Türkmen häkimetleriniň internet üçünçüligini petiklemek arkaly ilatyň daşary ýurt maglumatlaryna, video ýazgylaryna we sosial torlardaky protest şekillerine el yeterliligini mümkin boldugyça çäklendirmäge synanşýandygyny belleýärler. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sewitiň degişli häkimetlerinden, şolsanda aratnaşyk edaralaryndan we polisiýa müdürliginden resmi tesvir alyp bilmedi. Ýöne bu waka goňşy Eýranda dowam edýän uly gowrumly protestleriň arasynda Türkmenistanyň bu ýurt bilen serhedine golaý ilatly nokatlarynda internet üçünçüliginiň doly diýenýaly kesilen mahalyna gabat geldi. Mundan başga da Türkmenistanyň Eýran bilen serhed ýaka sewitlerindäki ilatdan Starlink aratnaşyk ulgamny ulanmazlyk talap edilýär. Balkan welaýatynda howpsuzlyk güýçleriniň ýaşaýjylaryň öýlerine reýd geçirip, onlarça Starlink Sputnik internet enjamlaryny hususy taraplaryň ellerinden alandygy barada habarçylarymyz 16 ýanwarda Sewitden maglumat berdiler. Halkara barlaglarda dünýäde iň hayal we gymmat internetli ýurtlaryň hatarynda agzalýan Türkmenistanda häkimetler ilatyň internet el yeterligini çäklendirmekde, internet azatlygyny gysmakda ýyllar boýu tanqid edilýär. Bellesek Türkmenistan bilen umumy serhediniň uzunlygy 1148 kilometre barabar bolan Eýranda 2025-nji ýylyň aýagynda başlan köpçüliklerin protestlerde 19 ýanwardaky maglumatlara görä adyndan 3000 adam öldü we başga da 20 000den gowrak adam tutsak edildi.
Birleşen Ştatlaryň we Iranyň arasyndaky dartgynlyk ýokary derejede galýar. Tehranyň bir hökümdarlary düşmançylykly ritorikasyny täzelep hökümete garşy protestçilere iň agyr jezalary şol sanda ölüm jezasyny bermek bilen haýwat atýarlar. Iranyň hökümdarlarynyň arasynda öň ortaçy pikirli diýilip köp adam tarapyndan hasaplanan Iranyň prezidenti Masud Pezeshkian 18-nji ýanwarda eden çykyşynda ýurdun ýokary lideri Ayetullah Ali Khamenei hüjüm edilmeginiň doly derejeli uruş döretçekdigini duýdurdy. Ýurdumyzyň beýik liderini hüjüm etmek Iran halky bilen doly möçberli uruşa deňdir diýip Pezeshkian sosial mediada ýazan habarynda aýtdy. 17-nji ýanwarda eden çykyşynda Khamenei Pezeshkianyň soňky demonstrasiýalary basyp ýatyrmakdaky roluny övdi. Şol bir wagtyň özünde ol protestleriň dowamında birnäçe müň adamyň öldürilendigini boýun aldy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Iran rejimini onuň hökümete garşy protestçilere edýän rehimsiz basyşyny tanqidleýän günbatar liderleriniň arasynda öňe çykdy. Trump 17-nji ýanwarda Politika jurnalynda çap edilen beýanatynda Khamenei'nin ýurdun doly dargamagyna we öň görülmedik derejede zorluk ulanmagyna günäkärdigini aýtdy we Iranda täze liderligi gözlemek wagtynyň gelendigini bellädi. Iranyň teokratik hökümetine garşy çykyşlar 28-nji dekabrda tutuşdy. Demonstrantlar Iranyň kynçylyk çekýän ykdysadyetinden nägili bolup köçelere çykypdy. Soňra bu çykyşlar has keng protestlere öwrildi. Trump ilki bilen Iranyň howpsuzlyk güýçleri protestçileri öldürse Birleşen Ştatlaryň çäre görmek üçin herekete taýýardygyny duýdurdy. Soňra ol Iranyň protestçileri asyp öldürmek planlary baradaky habarlar sebäpli gaty bir çäre görjekdigi bilen haýwat atdy. Soňra Trump Iranyň 800 adama jezany ýatyrandan soň hüjümi saklaýanlygyny aýtdy. Emma Tehran bu sany tasdiklamady we asyp öldürmek jezasynyň hemişelik ýatyrylandygyny aýtmady. Birleşen Ştatlarda ýerleşýän adam hukuklaryny goraýjy Hrana hukuk topary 18-nji ýanwara çenli 3685 protestçiniň ölümini tasdiklady. Şol bir wagtyň özünde de gurama goşmaça 8949 adamyň ölümi baradaky habarlary henizem gözden geçirýär. 24 000den gowrak adam tutsak edilipdir. Dürli aktivist toparlary ölenleriň sanyny has ýokary hasaplaýarlar. Ýöne internetiň kesilmegi maglumatlary barlamak işini kynlaşdyrdy. Şol bir wagtyň özünde Iranyň Hadyet Gullugynyň metbuat wekili Askar Jahangir jezalaryň henizem amala aşyrylyp bilinjekdigini aýtdy. Birnäçe hereket muharip hökmünde kesgitlendi. Bu islam jezalarynyň iň agyrlarynyň biridir diýip ol 18-nji ýanwarda geçirilen metbuat ýygnagynda aýtdy. Muharip ýagny Hudaýa garşy uruş alyp barmak üçin Iranyň kanunlaryna görä ölüm jezasy göz öňünde tutulýar. Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň işgärleri ilaty el ýeterli wagtdan satylýan mal we guş etleriniň goşadyrnak içindäki bolçulugyny öretdiler diýip Azatlygyň ahallaky habarçysy türkmen reýallyklarynyň aýrylmaz bölegine öwrilen adyk meseleleriniň saklanyp galýanyny habar berýär. Çeşmeler adamlaryň oturan turun ýerlerine gatçylykdan, adyklaryň hilininden, narhlardan we saglyk ýagdaýlaryndan söz açýanyny, emma bu ýagdaýlar barada bileleşip talap bilen çykmagy çekinýänliklaryny aýdýarlar. Azatlygyň çeşmeleri we habarçylary öňler daşary ýurtlardan getirilen towuk gudunyň 1 kilogramynyň 16 manatdan her ele çäklenirilen meçörde satylanlygyny, döwlet dukanlaryna el ýeter wagtdan satylýan guş etiniň hyraýdary köp bolan soň aljylaryň uzun nowatlara durmaly bolanlygyny belleýärler. Olarlar esasan yerli mallaryň etinden nahar bişirilen türkmenler soňky ýyllarda daşary ýurtlardan getirilen gäwmüşiň etine hem öwrenişmeli boldular. Bu malyň etini 35 manatdan alan adamlar onu ýagda gowurup gowurdak edinip soň soğan yer alma ýaly önümleri ulanyp gowurdak çorbasyny beýlek tagamlary taýýarlaýarlar. Ýöne aýdylmagyna görä yerli mallaryň etini satyn alyp bilmeýän aljylaryň bu jagaz mümkinçiligini hem köp görýärler diýip Aşgabatly ýaşaýjy Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň işgärlerine barmak çomboldy. Onun tasdiklamagyna görä ilaty el ýeter wagtdan satylýan etden daşlaşdyrmak, olaryň işdäsini kesmek üçin Söwda ministrliginiň işgärleri dukanlarda görkezşi vitrina çykarlayan önümleriň arasynda gögörüp başlan etler goýýarlar.
15 kilogramlyk kagyz gaplara salynan etleri sowadyjylardan çykaryp dükanyň ammarynda otak temperaturasynda saklap, gögürdip soň vitrinada görkezişde goýýarlar. Alıcılar öňküleri ýaly dükanlara gidip 16 manatdan berilýän towuk buğdyny satyn almakçy bolanlarynda satyjylar agam daýza dogan towuk kesilip towuk buğdy islanandyr. Satyn alsaňyz soň özüňizden görüň, bizinki duýdurmak diýerler. Adatlyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda gürleşen ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, satyjylar aýny sowadyjynyň içinde goýulan towuk buğdyny çykaryp alyjylara ýyskadyp, olaryň gögören ýerlerini gözlerine dürtüp diýen ýaly görkezýärler we bu ýagdaýdaky eti satyn almalygy ünleýärler. Adatlyň çeşmesi porsap duran etin ýysyny alan alyjylaryň burunlaryny tutup, ýüzlerini tutup, giren dükanlaryndan ýyzyna lap geç bolup çykýanlyklaryny görüň berdi. Indi arzan bahadan satylýan towuk buğdy hemişe hemme dükanda diýen ýaly bar. Olary alýan hem uzyn nowbatlary durýan ýok. Diýip bir ýaşaýjy bu aýdylýany tasdik etdi. Adatlyk bilen anonimlik şertine urlaşan söwda işgäri bayramçylyklara gawat döredilýän emeli bolçulugyň çal, çäkli ýagdaýda getirilýän harytlaryň gutarmagy bilen sowulýanlygyny, ýöne eti gögördyp satmak usulynyň emeli bolçulugy has uzak saklamagy üstesine Aşgabatyň gelşigini gaçyrýan gaýkylykly nowbatlar aýyrmagy hem gowy kömek edýänligini bellädi. Onuň tasdiklamagyna görä, bu hile mekirliklere yüzürýän söwda işgärlerine kanun esasynda çäre görmek, olary işden aýyrmak diýen ýazatlar ýok. Muňa derek bu hile uğur tapyjy işgärler soňu bilen ýokary wezipelere hem çekilýär. Hökümet üçin möhümi dükanlaryň tekçelerinde hemişe 50 ter bahadan satylýan towuk buğtlarynyň gutarman durmagy, alyjylaryň uzyn nowbatlarynyň bolmazlygy. Mesele ýok, kellagry hem ýok. Diýip adatlyň söhbetde aýtdy. Ol bu hili meselelerde häkimiýetlere arıl, şikayet etmegiň hem hiç bir peýdasynyň ýokdugyny, adamlaryň käte bir emeller işde goýuran kemçilikler üçin işden aýrylsa inni gowy bolar diýip begenýänliklaryny, emma hiç sadyň gowluga tarap üýtgenmeýänligini hem sözüne goşdy. Maglumat üçin aýdylsa, olarky Söwda ministri Begenç Goçmollaýew 2024-nji ýylyň noýabryna wezipesinden işde goýuran düýpli kemçilikler üçin diýilip boşadyrly. Adatça bolşýaly, şonu onuň ýerine öňkü ornwasary ministr bellendi. Emma wagtlaýyn diýip bellenen ministr Kerimberdi Gurbanow hiç sady düzeltmedi diýip çeşme aýtdy.